السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك حبيبنا سيدنا وسندنا مولانا شفيع ذنوبنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك ربنا pek Allah tebaraka ve taala hemmenizin taat ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz ve tamam duayı hayırlarınız lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize ilun içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, inatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gününmek yüde aklık versin inşallah. Huday Teala yurtlumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine dünya ahiret saadette yaşadık inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı olan, rahmetun lil alemin olan, Hatemun Nebiyyin olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin 57. yaşında bulun vakalardan, yani Medine-i Münevvere varıp onunla düşünen 4. yılla mübarek yaştan 57. yaşta geçen haftelerde Huday kokladığından Faciatur Raci' gurrunu geçipti, Faciat-ı Bi'r Ma'unah gurrunu geçipti. 57. yaşta olan vakalardan Medine'nin düplerine Beni Nazir deyip bir Yahudilerin taifası vardı, onun gurrunu geçti ve Peygamberimizin 57. yaşında Peygamberimize olan hoşluk haberlerin biri olup mübarek evliya olup dünya gelen Hazreti İmam Hüseyin Can radıyallahu anh Peygamberimizin 57. yaşında dünya geliyor. 56. yaşında Hasan Can Hüseyin Can'dan bir yaş ulu 56. yaşta dünya gelipti. Huday kokladığından bir gece şol İmam Hasan Can ol evliyaların başı on gurrunu geçipti. O şomuğda vaade ediptik 57. yaşın içinde Hüseyin Can'ın dünya gelen vaktlarına on da gurrunu teberrük mübarek gurrunlarını ve Faci'i Kerbela'nın gurrunu dakik rivayetlere var. Hususan Türkmen doğulumuzken bir ulukan imamı tanımadık, gurrunlarını bilmedik, haber olmadık, işitmedik. Hasan Can ve Hüseyin Can mağarada. İmam Hasan'ın gurrunu 3-4 haftamından ozal geçipti. İnşallah bir gece Resulullah'ın hürmetine ve içerisinin hürmetine o tanımak için Kıysa suratına, muhtasar formasına gerçi yürekler ağırsa da, gerçi yürekler dertten dolsa da, tarihte sebit bulunsan, yoksa Müslüman olup, Müslümanın arasında ağzımana adam, yüreğin yakyan gurrunlardan. Yani, dakik bilmeden çürüyüm, inşallah, Huday kokladığından hizmetine de yetirerin. Elbette, Hasan Can'ın gurrunun içinde geçipti,
56-njy ýaşynda Hasanjan dünýäge gelende Resulullahjan ona Hasan at takdy diýip 57-nji ýaşynda ona Husayn at takypdyr Peýgamberimiziň öýri. Adan ne çekipdir, mungurrunları geçti. Peygamberimiz saçlarını firip, şoň saçlarının agramyna göre kümüş sadaka bera diýipdir Fatyma gyýdana. Noham 7-nji gün bir dowar damak çalyp, akyka edip sadaka beripdir. On gurrunlarda geçti. O Peygamberimiz minberde wagz berip duqa, hutba okyp duqa. Aktyçyklary Hasanjan we Husaynjan ýortuşyp käýi kılıp kä türüp gelýäka. Minberden düşüp uzoklap minbere gaşyn çıkaran gurrunları ve namaz okyp duqa, ruku edip duqa ayaklarynyň mübarek Peýgamberiň ayaklarynyň arasyndan geçýänmişdik, üstüne çykýanmışdykle. O ham sahabalar götürüp aňyrrak çekellerine da'uhuma, zat diýmän bir koguljagyma, men gowwarýan adam bir koguljagymda gowwarsyn diýen gurrunlar 5-6 heftemin nazal geçipdi. Emma bir gecede Hudaý köklediğinden gow taniýeýliň, gow bileýliň. İnşaallah Tarih-i Tabari ýaly, El-Kamil fi-Tarih ýaly, El-Bidaye we Nihaye ýaly dünýä boýunça tarihte öwrenilýän kitaplardan Hudaý köklediğinden hyzmatyňyza ýetirerin inşaallah. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Laqad dakhala alayya al-bayta malakun lam yadkhul alayya qablaha, faqala li: inna ibnaka hada Husaynun maqtul." وإن شئت أريتك من تربة الأرض التي يقتل بها فأخرج تربة حمراء رواه الإمام أحمد. Peygamberimiz dünýeden geçende Husaynjan 6 ýaş. Şol 3-4 ýaşynda ka bolmaly. Yani Peygamberimiz baqa, Peygamberimiz aýdýa sallallahu aleyhi ve sellem: "Men öýüme otagıma otyqan bir ferişte geldi, häzir gelmäpdi" diýe. Aham bana aýtdy, sen oğulcağım diýip gujaklap okşap beren Husaynyň bir gün şehit boljak, öldüriljek diýip aýtdy. İstesen inhe, şida şoň döküljek ganyň döküljek ýeri diýip maňa gyzylgymdy kökezdi diýipdir. Senetli görüň ähli sünnetin riwayatyna, İmam Ahmed'in riwayatyna ba görüň şe. Bir gyzyl gumda çykardy, ene şi mübarek şol oğlun ganyň döküljek ýeri diýip aýtdy. Aham Hazreti Ömer radıyallahu anh ve beylik olqan sahabalan ýanyna gaty hormaty uly Resulullah janyň oğlu aktygy diýip hormat bilen Peygamberimiz dünýeden geçenden soňra da käde gerişini alýanmışdykle, göterýänmişdikle Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Husayn jana aýdypdyr, "Kärräk gelmeň hanyma oturşmana" diýipdir. Aham Hazreti Husayn radıyallahu anh aýdýa, "Kärräk gelýän sen ýanyna barýadım." Aham bir gün sahabalar meýri bilen halwat edip hususy gurrun edip duranmış diye Hazreti Ömer gurrun edip durdy. Aham Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah diýen oğlu icada diledi dädesinden ýanyňyza gelaýynmy diýip aham Peýgamber Hazreti Ömer icada bermedi. Ýok, aňyrak git diýdi, bar oýnaby ýa bar gidibe diýdi. Meselen bizim oğlunçadı hususice gurrunumuz var diyen ýaledip. Oham on Hazreti Ömer oğlu Abdullah'ni icada bermänten Husaynjan aýdýa, "Menne icada dilemäkem, ýyma gaýtdym özümden bilip, mydahym bolmaýyn" diýip. Oham Hazreti Ömer meni gördi, "Haýt ýerek barýansen Husaynjan" diýdi. "Onda men oğluňy icada bermänsen, mydahym bolmaýyn" diýdim. Oham icada da dilep durmadym, ýymy öwrüladym diýipdir. Aham Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtypdyr, "Wah Resulullah'ın oğlu, Peýgamberiň aktygy, hiç sen men oğlum menen deň boljakmy?" diýipdir. "Hiç senden şüm icada berip berilmän bol ýagdaý boljakmy?" diýipdir. "Biziretmi?" diýipdir. "Gellin oturup diýipdir. Hala hususy gurrumy da hala bolmasyn" diýipdir. "Men oğlum menen deňmi sen?" diýipdir. "Abdullah bilen deň boljakmy sen?" diýipdir. "Galbymyzdäki iman siziň bereketinizden dälmi ger?" diýipdir. Aham şeýitdirip Husaynjany hoş edip ýanyna gelip getiripdir. Kysgarak geçeýin. Bir gece köklenliginden ahyrky şehit bolýança Hudaý köklediginden 2 ölsem inni käfläge alsak azarjygy alyp ýoluk boljak görüň. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın halife wagtynda Afrika feth bolýa.
Efriqan fethinde de hem Hasanjan hem Hüseyinjan cihad edip, şirket edip, hakikat zahmet çekip kılıç bolarlarında biri. Efriqanı fethetmekte de şirket edipdirler. Beter pesbel Resulullah'ın ahlakından öğülerine geçen teberrük evliyamışlar. Hüseyinjan bir vaxt atını minip bariyaqa yolun uğruna bir neçe garip adamlar yerin üstüne çörek koyup ip duranmıştıklı her kim bir devum alıp aham ey Resulullah canın oğlu gel biz bilen bilesen de çöleğiysen deyipdirle. Hiç bir öğüdüne ağır çekip birlik bilmeyeni yuvaş şaçıktan bolya deyip havluk mancık ağralarına oturup olan çöreğinden iyip ondan sonra aydıptır. Siz beni çağırdınız, men de sizin taçağınızda, sizin çöreğinizin başına oturdum deyiptir. Indi men de sizi çağıracak, siz de mena bolya deyin deyip hemmesin öyüne gidip, qavuna har verip, olar hoş edip göğe verip, şeyle bir pesperlikte, ahlakta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den miraslanan beyik evliyalar. Emma Kerbela faciası näme ýagdaýlarda bolupdyr, şehit bolupdyr, horluklar çekipdir. Yezid hukumeti eline alıp fasıklık edip, fajirlik edip duran zamanında Hazreti Ömer'in Abdullah diýen ogly men beýet etjekdärlikdir. Hazreti Abu Bekir Siddiq'in Abdurrahman diýen ogly men beýet etjekdärlikdir. Kabul etmeýänlikdir sen baş bolup gelmäňi diýipdir. Oşa beýet etmediklerinde biri İmam Hüseyinjan radıyallahu anhum ecmaîn. Hudaý Taala hemmelerinden razı bolup ruhlaryny şad etsin. Ve kan sahabalardan bir beýet etjekdäl, yani gol berjekdäl, yani biz kabul etmeýäsden diýip Yezid de Dimeşk'ta, Şam'damış. Aham Yezid'e de ağram düşýän bolmaly ki Hüseyinjan Resulullah'ın içerti we ahtygy we ogully diýip hesap bolýan, on beýet etmedigi, gol bermeýänligi kan ağram düşýän. Aham Hüseyinjana müngden Kufa'dan namalar gelýänmiş. Qawqulagasyn. Kufa'ň adamty odal däden diştada diýsen gel, biz sana gol berjek, biz beýet etjek, seni başymyz tutunjak diýip bir rivayetde 18.000 namada gelipdir. Daqiqrak görüňleşe. Beterken müngden namalar gelýänmiş Hüseyinjana. Aham ağasynyň ogly Muslim ibn Aqil radıyallahu anh şoňa aýdypdyr. Sen gaýrat et Kufaga bar. Gör näme ýagdaýlar namalary ýyzarla diýipdir. Şular bir hakykaty barmy? Oglaň şok içeri menen barsam boljakmy men şutak? Oşalaň adamlaryň istikbaly barmy? Men aýoksyna galjak, biz zalymyň öteginde durjak däl. Din yürüymeli, Resulullah'ın yolu yürüymeli, Kur'an-ı sünnet yürüymeli deyip de önce Muslim ibn Aqil Abu Talib'in doğunun oğlu olyan Muslim diyen ağasının oğluyla. Oham Muslim radıyallahu anh yoldaş, üç tane yoldaş bilen Kufa'ya kaçın gidiye. Hey vura horluk bilen, beter horluk bilen, hatta yani iki nefer susuzluktan ölüp can meriptirle yol yitirip ağdaşıp oham Muslim ahırtı deminne Kufa'ya diye. Kufa yetenne mun Kufa'nın adamları hey vura hormat koyuya Hüseyinjan'ın namayandası gelipdir deyip. Beter mani sile yahala. Beter tekrim ediyahala. Niyabeten golle veriyahala. Beyette etiyahala. Biz seni baş bilecek zat deyip. Oham Hazreti Muslim ibn Aqil radıyallahu anh'ta nama yaziye Hüseyinjan'a bu taada beter zemine amada nama yazışlarına oraya şüzre vurun ba gelip ediye. Oham üyüşüp şu vaqtki Kufa'ň ustandarysynyň gapsynyň agdyna, defteriniň agdyna namaz okuýýaly. Näçe müň nefer bolup. Şol Muslim ibn Aqil ile baş bolup, oham soňra birleri habar gelýär. Siz dargamasaňyz, pytramasaňyz, ol Şamdan müňden leşker gelýär, siz dargatjakdyr diýip. Kufa Irak adamsyda hewre dünýä peräst, hewre jah peräst, maqam peräst bolup dünýä basym allanýan milletmiş.
Müň döwründen adamla kemeli beripdir. Biriniň heleyi gelipdir, ay oğul kaç bizire gurrun gerek däl bide. Biriniň äri gelipdir, biriniň heleyi oğlunyň elinden tutup, biriniň enesi gelipdir, biriniň heleyi gelipdir, şeýtirip kemeldi beripdirler. Hazreti Müslim'iň döwründäki adamlar. Kemelip 30 nefere gelip, 30'dan 10'a gelip, 10'dan sonra bir neferde tapylmandyr da kömekçi. Odal kol verelleri, odal nama yazarları, odal müngden nama iyi verelleri, odal mun tekrim edip durallığı, bir de Hüseyin Can'a nama yazandan sonra, gelive diyenden sonra, zemine amadı diyenden sonra, birce neferde kalmandır, Hazreti Müslim ibn Aqil'e kömekçi olmanı, Hazreti Müslim yirağı gireceğini bilmeni, öyle ecad edermenlerle bir yana girmeni. Aham bir qar denanan öyüne oğlun çerden barıptır. Onda oğlu hıyanet edip, şu vaxtki hakimden kärrek jayda alar tamasy bolup da puzulçylyk edip, o da aýdyp, aham bol Müslimi heýwer horlap şu vaxtki hakimi Ubeydullah ibn Ziyad diýen mabgul, ýigrenji, ýüzgara adam onu heýwer horlap kän aralaryna jerrebäs bolýa gurrun edýärler. Aham ahir Ubeydullah ibn Ziyad aýdýa, men seni öldürürün diýär. Çının mahy öldürjegin diye Hazreti Müslim ibn Aqil radıyallahu anh çının menen öldürürün diye. Ama Müslim ağlamanadır ya. Men nama yazdım. Men Hüseyin Can'a gellidim. Zemine amadı dedim. Kütahda bir neferi yok mu? Kömekçi otturan diye. Bir nama iyi verin hatta gal gelmesin diye. İyi vermeyen namağında diye. Aham Hazreti Müslim ibn Aqil radıyallahu anh evvelki şehit bolup kellesini kestirip onu şehit ediye. Ubeydullah ibn Ziyad diýen bir mabgul, zangar, ýüzgara adam. Oham 60-njy ýyl Peýgamberimizden 50 ýyl soňram şu waka bolýa. 49-50 ýyl soňra. Hüseyin Can'a da nama bar, bir ýagdaýlardan ne habarsyz, içerisi bile 18 dagy Hazreti Ali'ň oglakdyklarynyň ýanyna ba, hemmesin üýşürip Zenan oğlan uşağı bilen Kufa gaşyn uğramakçy bolýardy. Qurban aýyň 8-gün qurbanlykdan bir gün önçe muny Mekke'de demişdikler. Mekke'ň adamlarda bir forum eşitişýärdi. Taham sahabalar yerli yerden Hazreti İbn Abbas ýorçyp barýa, "Ey agamyň ogly, ey Resulullah'ın ahtygy, men bir gürrüň eşitdim, çynmaý" diýär. Tep Kufa gitjek bolýarmy diýär. Odal dädene wefa berdimmi gerşol adamlar diye. Olar men inanmaýan diye. Bu kadar namalar çykarýa, müngden namalar. Ýok, bular inanma diye. Birje ýol var diye gitjek bolsaň, Kufaň adamlaryna inanma diye. Inanjak bolsaň, awvel öz emirlerini, hakimlerini çykarsynlar. Biziň emirimiz ýok diýip bir elam etsinler, oham uğraşaň bir zat diye. Can çekýär, haýyş çekýär. Hüseyin Can ýok, men qat'î men azmettim, men qasd etdim, men gitjekden, men boynuma vazife dini bilýän Hudaý üçin men uğrajak diýipdir. Bay can çekipdir, haýyş çekipdir. Fe inni la amanu ahlal Iraqi. Men inanmaýan ha şu adamlary gitme diýipdir. Men ýa men gitjekden diýipdir. O beter gitjekden bolsaň, agallam oglaň uşagyň goý diýipdir. Şular heýweri biderek adamlar diýipdir. Olal Hazreti Osmany oglaň uşagynyň gözüniň alny şehit etişleri ýaly, senin oglaň uşagyň gözüniň alny şehit edamasyn haşly adamlar diýipdir. Ona teşekkür edipdir, nasihatyňa da teşekkür edýänlikdir. Ýani men gitjekden diýipdir da. Beter ciddi qasd edipdir, wazife dini bilip, Resulullah'ın ahtygy bilip, men baýat şu işe qaýym durmaly, men bir ýüzlekmeli iştaý, ýaş ýolly men janym mermelliýän niýet bilen Hüseyin Can radıyallahu anh çyny bilen uğramakçy bolýar. Başga sahabalarda bir tofar nama ýazýar, bir tofarlar öwüne gelýär. Sen gitme, inanmaýasyň diýip. Onda da Hüseyin Can aýdýa, men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýişimde gördüm, baýatda gitjekden diýär. Om sahabalar aýdýa, "Näme diýiş gördüň sen?" diýip. Hiç kime odallaýdamak, näme diýiş görenim, indi aýtjak däl, özümde ograjakdan diýärdi. Emmäňde de teşekkür edýän diýär. Maňa gowlugy isteýäňiz, nasihat edýäňiz, ýöne men gitjekden özüme wazife dini bilýän diýipdir. Aham iki ulluk yol uğrandan sonra Hazreti Ömer'in Abdullah diyen oğlu qawp izinden yetip aham ey Resulullah'ın oğlu ey Hüseyin Can
Hudaý üçin isteýän sen gal diýipdir. Inanamak şu millet hemen diýipdir. Sen barýan ýeriň hey bir biwafa milletdir ha diýipdir. Galplar sen menen bolsa eller sen menen däldir ha, zalim milletdir haşla diýipdir. Onda ýok diýipdir, men diýipdir, oňa da teşekkür etipdir. Men gitjekden çanım menen diýipdir. Oňa Hazrat Ömeриň oglay diýipdir. Odal däden baran ýeri Yemen diýipdir. Yemeniň adamlary gowm millet diýipdir. Saňa da arka bolar, biter gitjeň çynmasa ahlam Yemene diýipdir. Onda ýok diýipdir. Men wazife dini bilýän Kufa gaşyn ograjak diýipdir. Oňa Hazrat Ömeриň ogly gujaklap, kan ağlap, hay şehit hoşanna Allah ýaryn bolsun diýip, o da namit bolup, o da ýyzyna öwürlipdir. Oham Hazrat Hüseýnjan 70 nefer dağı döwrüne adamla bilen Kufa adamlaryna bamış diýip ýany riwayetlerde ba we her hal ogryya, emma ol Muslim de beýle öýde şehit boldy. Namada iyi verilmedi. Bir baryan kerwanynda olardan habarlary ýokdy. Oham Ubeydullah ibn Ziyad Kufaň üstünden gözläp biren hakim bu kulli Arağın şäherlerini wurudi huruji ýerlerini hemmehin memnu edýär. Hiç kim girmelläden, hiç kim çykmallädan, her kimi görseňiz tanymaýan bolsaňyz tutdan iyi beriň men ýanyma diýär. Bu taýin gaýymla Hüseýnjan Kufa gaşyn ýaqyn ýetip barýaka bir forum ihsas edipdir. Ol gelýän namalyň habarlary ýok, namaň gürrüňleriniň tersine bolup duran ýagdaýlar bolmaly. Ol şehit bolan muslimden habary ýok. Oham Kufa ýaqynla berende bir adam iyi beripdir. Kufaň adamlaryna habar bermen ýetip gelýän diýip. Onu ýolla şol Ubeydullah ibn Ziyadyň serwallary destgir edip, onu öldürüp şehit edip, ýene habar ýetmän gatdyr Hüseýnjana radiyallahu anh. Aham şol çarwada goýun üstünde, mal üstünde bolýan adamlar Hüseýnjana habar beripdirler. Bu kulli wurudi huruji ýerle memnu diýipdirler Kufa. Aham şonda dagygan bilipdir, hemme barnamala behem iýuli we bi zalim etjegini edipdir. Muslim de şehit bolupdyr. Ve baryanne şehit bolupdyr. Men inden beýle ölüm esir de etmerin. Men neşi ýolla janyma bererin diýip öňküden beter gasty beter çyny bilen bolupdyr. Hazrat Hüseýnjan radiyallahu anh. Aham Ubeydullah ibn Ziyad da ol ýigrenji ýüzgara adam 1000 nefer ertiş leşker dogurlap Hüseýnjanyň üstüne iý berip ertisi günne 4000 nefer üstüne iýip bulan da hemmesi bolsa 70 nefer 72 neferda. 5000 nefer bolup şony esir edip getiriň men ýanyma, menne esir edip Yezide iý berjek diýip şonu ýet bilen şu pikir bername bilen iý berýärler. Aham Hüseýnjana bir näçe pişnihatlar berýär olara, goşun biri-birine degişýär. Hatta Hüseýnjan imam bolup hemmeleri iýdinde üýädem. Ve her hal bir näçe pişnihatlar berýär, olar kabul etmeýärler. Olar siz baýat esir olup bizim elimiz bilen Ubeydullah ibn Ziyada barıp ondan Yezide barmaly, hiç bolmady bulay diýanyňyz diýär. Beýtirip diniň izzatyny men etek düşürmerin diýär. Janymy bermän razydyrin diýip, aham mutaassifana sep tutuşup jeň meýdana girmeli bolýarlar. Muharram aýynyň 9-na Tasuawun bolýar. İki sep tutup, ola 4-5 min nefer, bulada 72-73 nefer esir etjekden ya öldürecekden olarda. Aham Hazrat Hüseýnjan radiyallahu anh ýanyna babasynyň, dädesiniň diýsende boljak, babasynyň mübarek sellesi Rasulullah janyň sellesini orap, öwne Qur'an-ı Kerim alyp, atyna minip defaň üstüne çykyp, awadan ses bile, beliğ ses bile, açık ses bile şol ýanky zalim kawma nasihat etmäne durýar. Ey kawm diýär. Siz gaw tanypdyňyz men kimdigim diýär. Rasulullah'ın ogly ha men diýär. Muhammedur Rasulullah'ın ogly ha men diýär. Meger eşitmediňiz mi Rasulullah men hakkymda Hasanjanyň hakkynda näme urunlar aýdypdy? Meger aýtmapdymy? Meger men ýüzünden okşamaýadymy Rasulullah jan? Meger bular men İtilce gülüm da diýmeýärmi diýipdir. Şular siziň gulagyňyza barmapdymy şu ýagdaýlar diýipdir. Ki
Şizrek Resulullah'ın içerisini horlama olacakmı deyipdir. Şizrek öldürme niyet bolacakmı deyipdir. Hem sizin musulmançılığınız deyip açık bulara nasihat etmeyene durupdur. Bir azıcık adam, az bölük adam, ol zalim kavmdan saylanıp, Hüseyin Can'ın koşuna girip, biz sen bilen olacak deyipdir. Biz bir takkeleri yağdayı hiç fikir etmeyecek deyipdir. Bir tak şeker mukadimiyecek deyipdir. Oham, Aşura uni, Muharrem'in 10-lanjy uni, Ubeydullah ibn Ziyad yeni adam iyi verip, bir cesur, yüzü kalın, yigrinci adamlar iyi verip, vurşun, ölüşün deyip, hüküm iyi veriyordu. Oham, müteessifana, uluqon jeng başlap, İmam Hüseyin Can radıyallahu anh'ın döwründäki adamları ahir jany bilen saklaşıp, ahir jany bilen ol Resulullah jany sahabalar Uhud jenginde saklaýşýaly, bular da ellerinden kılıç kaçanı özlerini Hüseyin Can'ın öwüne oklap bükülli inşallah işte sanarın yanındaki yoldaşlarının hemmesi hatta kişicik oğulcuğunu çeli hemmesi şehit bolýardy. Birce Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın özü haliyada. Nihon hiç gaýsy jüret etmeýänmiş Hazreti Hüseyin'e haşin dofulmaga, Hazreti Hüseyin'i öldürmäge, hatta şol zalimleň farmandestada barın vurunda diýende özüň wuragy da diýip, am Hazreti Hüseyin janyna ulul Resulullah jan aýdypdyr, men şu jaatim Hüseyniň üstüne düşükdir diýip, am Hazreti Hüseyin her kıljalyp dofulanna bir koyun şiirden gaçýanyk öýlerde gaçýanmışdykle, ýöne dofulup büýüşüp de öldürmäge jüret etmeýänmişdikle. Am Hazreti Hüseyin jan radıyallahu anh hewre suw sap tepsirep, şo taýda akar suw Furat bar. Şoňa aşyn suw içmäne bar ýa. Müteessifana bir betbaht adamyň biri, ýüzi gara nejis adamlaryň biri, okýaý tirkemän menen mellep mübarek agzyndan vurup, mübarek agzyny ganatyýardy. Aham hiç gaýsy jüret edip naýda bellep, ýa şemşir urmany jüret etip bilmeýän. Aham Şemr diýen bir aňyrda bir nejis, ýigrenji, mebgud adam aňyrdan gelip, "Näetdirip baňyl korkak millet" diýip, bulary bir gaýraty mindirýän bir biderek kepleri aýdyp, birden gyldyryp, şo durşuny dofulduryp, 50-60 yara bilen müteessifana onu şehit edýärler. Radıyallahu anh 54 ýaşlanjy, 54-nji ýaşynda agasy Hamza ýaly, Hazreti Ali Murtada ýaly, agasy Cafer ýanyk, halifalar Hazreti Ömer Osman ýanyk, mübarek ganlary fakat din için, Hudaý için zalymyň etegine galmaýly, zulmyň etegine şijirek aýyrjak bolup gaýawdyrmalylar diýip, gerçi ödünün şehit boljagyny bilse de, şehit boljagyny aňsa da, şijirek oglunyň şogy bilen bile, ödünün yoldaşlary bilen bile bitin şehit bolup, ganlaryny ýere döküpdir. Hazreti Iqbal Lahuri aýdýar, "Bir zemini Kerbela bari duraft, lale der weyranha kari duraft, behre haq der khak و خون قلتیده است، پس بنای لا اله گردیده است، تیغ بهر عزت دین است و بس، مقصد او حفظ آیین است و بس، ما سوى الله را مسلمان بنده نیست، پیش فرعونی سرش افکنده نیست، خون او تفسیر این اسرار کرد، ملت خابه را او بیدار کرد، ای سبا ای پیک دور افتادگان، اشک ما بر خاک پاک او رسان. اون قانون کلی قماğa arılışıp yattı fakat din için. Fakat la ilahe illallah için. Fakat dedeti babası Resulullah canın yolu yürüysün deyip. Fakat Kur'an yürüysün deyip. Fakat din yürüysün deyip. Şimdi öz kanı bilen alem cihan belki kıyamete çeli Müslümanlara ve insanlara ders olsun deyip kanun dökmeye razı oldu. Ma sivallahra Müslüman bendeniz. Pişe Firavuni saraş efkendeniz. Müslümanlığın Allah bendedir deyiptir. Firavun'a bende derler deyiptir. Ma sivallahra Müslüman bendeniz. Pişe her Firavuni saraş efkendeniz. Onu öz zamanındaki zalim olan Yezid'i boynu eğmek deyiptir. Son Müslüman adam Allah bende olmalı deyip kanı bilen son tefsir etip geçti deyiptir. Hunu tefsiri in esrar kar milleti habera u bidahar kar.
Yatan adamları oyandırdı diýipdir. Kıyamata siri oyanın diýipdir. Din için içerisi bilen bile nähilli içerisini yekije teberrüken atlaryny sanaýyn ruhlarynyň hoşlugyna da bolsa. Şolaň üçin şehit bolan Ähli Beytden Resulullah'ın içerisinden in başı Hazreti İmam Hüseyincan, Hazreti Ali'nin oğlu. Yani şol jengde zalimlaryň elinden şehit bolan Hazreti Ali Murtaza'nın özünün evladından 9 nefermiştikde. Hüseyincan diýen oğlu şonda şehit bolýar. Ebu Bekircan diýen Hazreti Ali'nin oğlu varmışdyk, şonda şehit bolýar. Omarjan diýen oğlu şonda şehit bolýar. Hazreti Ali'nin oğlunyň ady biri Ebu Bekir, biri Omarjan, biri Osmanjan, Jafarjan, Abdullahjan, Muhammedjan, Abbasjan, İbrahimjan. Şolaň hemmesi Hazreti Ali'nin oğullar. Şolaň hemmesi şonda şehit bolýar. Emma İmam Hasanjanyň ewladyndan 4 nefer şehit bolýar şoň içinde. Hasanjanyň Qasımjan diýen oğlu varmışdy. Ebu Bekirjan diýen oğullar. Bişirjan diýen oğlu, Abdullahjan diýen oğlu. Bir dördüsse İmam Hasanjanyň oğlu, dördüsse şonda şehit bolupdyr. Hazreti Ali'nin ewladyndan 9 nefer şonda şehit. Hasanjanyň oğlundan 4 nefer, İmam Hüseyinjanyň öz oğlundan da şoň içinde 5 nefer şehit bolupdyr. Olaň da atlary biriniň ady Alijan, biriniň ady Ebu Bekirjan, biriniň ady Muhammedjan, biriniň ady İbrahimjan, biriniň ady Abdullahjan. Bir 5'si Hüseyinjanyň oğullar. Hüseyinjanyň öýüdi we 5 ogly da barmyşdy. Oglallaryny gaýtaýdyn: Alijan, Ebu Bekirjan, Muhammedjan, İbrahimjan, Abdullahjan. Şu 5 ogly Hüseyinjanyň oglallarynyň atlary. Hemmesi näçe nefer? 18 nefer Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu aktıklarından şonda şehit bolupdyrlar. Hemmesi şu bir günün içinde, Aşura gününde. Inhe din için Resulullah'ın aktıklarını eden ýagdaýlar da. Din için gallaryny dökeller de. Müslüman näme ders aljak bolsa alybermeli aslında. İmanly adam Resulullah'ın içerisi, hakamyzyň ýoly, pek din İslam, Kur'an-ı Kerim ýürümeli bolan ýagdaýlar da aşlar. Emma ol öldürenler, zalimler näme ýagdaýlara düşüpdir, onu inşallah hyzmatyna da ýetireýin. İbn Kesir diýip bir alim adam geçipdir. Olay diye şu ürünle senet yüzünden ilmi tarihte sahih rivayet, dagîq rivayetler diýip aýtýar. Inni kaýtjagym ha. Bular şehit bolandan wagt geçip geçmäke Yezid helak bolýar. Dünýeden ölüp gitýär. Hudaý Taala bolan üstüne muhtar diýip bir adamy hakim edýär. Muhtar da aýak üstüne galyp, her kim Hüseyinjanyň ganyna, leşkerine urşmadan sürim gowgula. Muhtar aýdýar, her kim şu Hüseyni öldürmege şirket eden bolsa, goşunyna girip atşan bolsa, men şoň ganyny aljakdan diýär. Bütün Kufaň adamlaryna gyssaýa, hemmäňizden ýeke habar aljak, kim vurdy, kim öldürdi, kim tir atdy, dagyqdy bilýär hemmeler ýeke. Aham evvelkun başlanna şol atşan evvelki sepin öwelnäklen 250'sini tapyp 250'siniň de şoň kellesini kesdi bir günde. Näme Resulullah'ın aktygyna siz bir hormat etýäňiz diýip. Bir toparlar gaçyp gidipdir, gaçyp gidenlerin hemmesi akyllan çaşyp bükülli diwana bolup, däli bolup ýaşapdyrlar. Ol Şemr diýen biri var. Şemr diýip bir melun, bir nejis, mebgud adam mady. Näme öldürmänniňiz, öldürüň da diýdi. Onu tutup ele ýagyn kesip itleňe noklatdyrýan muhtar. İbn Tufayl diýen adam awlin neyze atan adammış. Onu tutup sen neyze atdyňmy diýip boýuna takyp, monu öwde goýup, fakat sen neyzatdan öldürüň diýip tirbaryň eterini öldürtipdirdi. İbn Rafat diýen bir nejis adam Hüseyinjan öz gojalygyny alyp Abdullah diýen oğulcugyny suwjat berjek bolanna oğlunyň gursagyndan worup ol Ähli Beýti şehit edeni sen näme tirbar ok atyp öldürdüň ahammanna daş bilen bellep öldürägaň diýip daş bilen bellep öldürüp salajan garynda oduň içine oklap göberiň diýipdir. İbn Beşir Hüseyinjanyň böwrüni alyp maskara edip soňra böwrüni özüne alan adam. Onu bilip ele ýagyn kesip şölle oklap goýupdyr. Awunna janyň çykaryp edip. Aham ulamalar aýdýar, şoňa el uzadallar, Ähli Beytine el uzadallar, kılıç bularlar, nayda atallar, ok atallan hemmesi ya därlidi, ya yüzü qarally, ya yüzü heýwan suraty meňdeş bolup adam suratdan çykdy,
ýa-da öldürildi diýipdir. Kim galdy? Ubeydullah ibn Ziyad galdy. Ol Kufaň hakimi bolup, boruň öldürüň, hökmen ölüşüň diýen. Muhtar aýdypdyr. Ubeydullah ibn Ziyad hulasa maňa tapyň diýipdir. Ýa diri götüriň, ýa ölü götüriň diýipdir. Aham onu öldürüp kellesini ýiberdirler muhtara gaşyn. Muhtar da Hoseýnjanyň oglalarynyň birine gaşyn ýollap, ýüregi jaýlaşyp, menden hoş bolsun diýip, on kellesini Hoseýnjanyň oglalarynyň birine sowga eden ýana, belki ýüregi köşýmesine sebep bolsun diýip, o zalim, fasyk, mebğuz, ýigrinji adamyň kellesini ýiberipdir. Aham kan şol öldürilen kellesiniň arasyndan goýanlaryna ol qon ýylan gelip kellelerin arasyndan aýlanyp şol Ubeydullah ibn Ziyadyň kellesini tapyp şoň üstüne aýlanyp şoň üstüne togurlanyp şoň üstüne düýürlenip burundan girip agzyndan girip kan wagtçaly şol Ubeydullah ibn Ziyadyň kellesinden aýrylmady diýe ol qon ýylan. Hudaý saklasyn, Hudaýyň dostuny düşman bolmadan. Emma indi musulmanlyň wezifesi, ýürek ýanýan adamlaryň wezifesi. Hudaý aýdýar: "Ve beşşiris sabirin ellezina iza asabatuhum musibe qalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun." Bütün musulman elbette ýüregi dertli bugurryňa, beýtirip zalimin eteginde nahakdan öldürilip, kanlar dökülip, birinin dırnağının özü boljak, emma 18 neferi beýtirip nahakdan şehit edip, o da Resulullah'ın içerisinden ve beýlekile bilen 70 nefer, 72 nefer olup, hemmelerini şehit edip, wezifämiz sabretmek, inna lillahi ve inna ileyhi raciun diýmek. Resulullah jan aýdypdyr, bir wagtda size musibet ýetişip, hewere size agran düşüp ýüregiňiz ýanyp barýaka, meni ýa-da salagaň diýipdir. Men dünýeden geçjegim ýa-da salagaň diýipdir. Çon hiç bir musibet Resulullah jan dünýeden geçýär agyr däldir diýipdir. Ibaratyn okyp beren Resulullah janyň sözüdür. İza asaba ahadakum musibe felyezkur musibatahu bi fa innaha min a'zamil masaib. Rawahu al-imam Beyhaqi fi ash-Şu'ab. Resulullah jan aýdypdyr, beter ýüregiňiz ýanyp agyryp duqa. Meni ýa-da salyň, men dünýeden geçenim ýa-da salaň diýipdir. Son men dünýeden geçmem diýipdir, Resulullah jan iň musibetlen ulusurdur diýipdir. Gerçi biz başga ýagdaýlary elimiz gorsaga urmanmyz bilende, bütün musulman ýüregi dertlidir. Bütün musulman maňa narahatdyr. Hökmen musulman bolup Resulullah muhabbeti adam ýüregi dertli, maňa hiç kimin gürrüňi ýok. Emmeste narahat. Hatda biz namaz okuyamazda Hudaýyň huzuruna duqaq salavatymyz näme? Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Hudaýa şükürmüzden bizim salavatymyz da. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Emma Aşura'n arada tutmany soraýarlar. Bizim mezhebimizde, Hanafi mezhepde 10-njy Aşura'n arada tutmak beter sowaply bir toparlaýdy, hatta sünnet diýip. Ýani sowaby kan. Sünnet bolany bilen on bir adam arada tutmany bilen günahkar diýip bolmaýar ýöne. Peygamberimiz ahirki ýylyny ýaşynda aýdypdyr. 10-njy arada tutdum diýipdir Aşura'ny. İnniki ile galsam 9-njy günü goşşak diýipdir. Ýani 2 gün arada tutsak, hem 9-njy gün hem 10-njy gün diýip. Am Resulullah jan inniki ile galmy sallallahu aleyhi we sellem bi wafan etberk diýär. Arada tutmak ýadyňyzda bar bolsa, ikisini bile tutsak bolar. Bir wagt 9-njy gün zar açyp tutup bilmesek, uzur bolup zarur bolsa, bunu tutup bilmedim men ertide tutup bilmeýän diýmeler, ertide tutamaly. O jüri beter zarurlygy ýok, hökmen 2 gün. Bir adam ya mariz bolýa, ya bir zat bolýa, hulady odru tapylýa. Ýani iň gowsy Peygamberimiziň özüniň nasihatine wara hem 9-njy hem 10-njy gün. Ahirki jowrundan daýdyň, hem tamam edýin. Hem bu barada bir teberrüken gördüň hem ders gördüň. Hazreti Ömer'in Abdullah diýen ogly bir alim adammış. Mekke-i Mükerreme'de hacı wagtyny atyka, mundan bütün dünýä boýunça hacı wagtyda yerin güdünün hemme musulmanlar ba wagty üýüşip duqala Abdullah ibn Umar el-Faruq radıyallahu anh'tan mesele soraýanmışdyklar. Falan zat dogrymy, falan zat dogry dälmi, falan zat hacı etmek nähili, falan zat namazda odatdy bir alim adamdan soralýan zatlary soraýanmışlar. On bir adam turup sorapdyr, şu hacda kan haja gidellerine, haja gideller, umra gideller,
bilýänlerle gitmedikle de gitmek nesip etsin inşallah. Bir towardatlar etmeler, falan zat öldürmeler, falan zat etmeli. Bir gurrunlar bada hacın ihram mağlandan sonra o hem bir soraptır, şiibini öldürmek nähilli ihramda kan diptir. Aham Hazreti Abdullah ibn Umar el-Faruq radıyallahu anh aytipdir, feraset bilen, keramet bilen aňlapdyr. Ýereli bolýan sen dipdir. Şiibini öldürmek nähilli diýip soran. Onda men Irak, Kufa yerlerden dipdir. Ulu milletin içinde döwreğin gözläp, ey cemaat bir haýany gözläň dipdir. Husayn Jan'ın ganyny gelip menden soramadylar, dogrum dogry dädibin dipdir. Şonu öldürmekde haya etmediňiz, ar etmediňiz. Ey bir haya millet dipdir. Gep şiibini soraýaň menden. Utanmaýaňmy dipdir. Hyjalat çekmeýäňmi dipdir. Näçe millet bolýaňyz siz dipdir. Gep şiibini soraýaň menden dipdir. Husayn Jan'ın ganyny soraňdak dipdir. Resulullah'ın aktygyny haya etmediňiz dipdir. Dogrymy kan, dogry dämi kan dip durmadyňyz üstünde dipdir. Şeytirip ızgıdıp yok bol bir hayat dip utandırıp göberdir. Hudaý Taala iman awrydan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala özünün we dostlarynyň mehabbetini gursaklamyzdan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala ýurdumyz parahat edip ittihat, emniyet bolup, agdy birlik bolup, din, dünyamyz abadlyk, mescid, medrese, hüjrelemiz ýörük dursun inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye, Falaq we Nas goşup öterlen ruhuny bagş edip il we watanymyza doga eder inşallah. Okuýberim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Kul Muhammed ahunkum iştefe ilahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Resulullah can içerisi Hulefai Raşidin, ashab-ı kiram, hususan Husayn Can, Hasan Can, bütün evliyalar, ilahi amin. İlahi amin. Müşkilli doğulun, müşkilli asan ol. İlahi amin. İlahi amin. Marizlere şefa. İlahi amin. Dinimiz, dünyamız abadlık. İlahi amin. İçeride mehabbet. İlahi amin can Huday. Kabuller inşallah. Huday Teala'dan heyvur umudumuz kândir. İlahi amin. آمين يا إله العالمين آمين يا مجيب الدعوات إلهي آمين آمين يا أرحم الراحمين آمين يا إله العالمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين